Assalamu alaykum mehriban adamlar, hormatly aýdym saatçylar. Bir karar döwletimiziň täze ýamynyň galkynçy döwrüne, pähim paýkasym many magtumul Pragy ýylyna, gahrman arka dagly gahrman serdarymyzyň saýatyna türkmeniň milli medeniýeti dünýä ýüzüne ýaňsalýar. Türkmeniň milli medeniýetini, türkmeniň aýdym saat sunwatyny Halypa şähertlik ýoluna sürmekde bize döredip beren ähli mümkinçilikler üçin gahrman arka dagly gahrman serdarymyza köp sag bolsunlar aýdýar. Gahrman arka dagly gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutýan tutumly işleri elmydama rowaşlyklara beslensin. Ine şeýle ýaş arzuwlar bilen Halypalar ýoly bilen atly gepleşigimiziň täze sanyna başlaýarys. Gepleşigimiziň bu edek sanyna türkmeniň bagşylyk sunwaty barada, bagşylyk sunwatynyň durly ýollary barada aýdym sağly gyzykly söhbetdeşigimizi size ýetireriz. Gepleşigimiziň bugünkü sanynyň mehmanlary Maýa Kuliýewa adynyň Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň Bagtyar Talip ýaşlary mehmançylykda. Bugünkü mehmanlarymyz bilen sizi tanyş edýin. Türkmenistanyň prezidentiniň eglan eden Türkmeniň altyn asr bäsleşiginiň çäklerini geçirilýän Ýangan diýarym telebäsleşiginiň ýeňçisi Güýçberdi Derwaýysow şeýle hem Türkmenistanyň prezidentiniň eglan eden Türkmeniň altyn asr bäsleşiginiň çäklerini geçirilýän Çalsanow Agşa atly bäsleşiginiň ýeňçisi Merdan Bayrammelliýew mehmançylykda. Güýçberdi Merdan gepleşigimizde siz hoş gördük. Güýçberdi gepleşigimiziň başyna siz bilen dowam edäýin. Bir sunwat ýoluny ilkinji ýerden ädimleriňiz barada, ilkinji halypalaryňyz barada gürrüňler aýtaňyz. Sag bolun, ilki bilen şu gepleşiňizde çağıranyňyz üçin biz sunwat ýoluma gelşim çağırlyk döwrümde çağırlyk sunwat mektebine gatnadym. Ol ýerde Nur Cemal Ödäý we Kuwat Berdimedet halypalar tälim berdiler. Daşyndan hem esasan çopan ýol, ýomut kökleň ýolundan aýdym aýtýan olardan hem gaýbany halypamyna Türkmenistanyň at gazanan bagşysy Waraýjanow, Türkmenistanyň halk başçysy Nurberdi Gulow, Aşyr Gurbanow, Ak Mehmet, Nur Mehmet ýaly halypalaryň aýdymlaryny ýerine ýetirýän 2020-nji ýylda Balkan welaýat ýöreýeti sunwat mektebiniň Bagtyar talip bolmak bagty meýser etdi. Galy berse de şoýul gahrman arkadagymyzyň şaher paýyna ýanglan diýarim telebäsleşiginiň ýeňçisi bolmak bagty meýser etdi. 2021-nji ýylda hem Türkmenistanyň ýaşlar baýragynyň eýesi bolmak bagty meýser etdi. Gahrman arkadagymyň saýasyna peder ýolunda dowam etýän arkadagy gahrman serdarymyň tagallasy bilen Maýa Kuliýewa adynyň Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň Bagtyar talip bolmak bagty meýser etdi. Biziň ýurdumyzda biz ýaşlara okumaga, döretmäge, uly sahnalarda çykyş etmäge uly mümkinçiliklerimiz bar. Biz hem şol mümkinçiliklerden peýdalanyp halkymyza, watanymyza, gahrman arkadagymyza, arkadagy gahrman serdarymyza aýdymçylar bolup, bagşylar bolup hyzmat ederiz diýip inandyrýar. Sag bolun Güýçberdi, şu gepleşigimiziň şu ýerine bir halypalardan öwrenen aýdymlaryňyzy aýdyp berseňiz, soň gepleşigimiz söhbetdeşik arkaly dowam edibereriz. Başsyny. Jana yarar, ýagşylyne ýoldaş bolany. Kaçıp gutulmagyny güller, yaman bilene ýoldaş bolany. Ay dünýäniň soňy gela ötmekdir, maksatynda iş bitmekdir. Ay demedem kutsa yutmokdur, bir yaman komşu bolany. Alhay, bir yaman söýürek bular ýagşyny alim arzulary. Yatdan çık
çıkmaz görmektiler birevden gönül hoşlanı. Ay mağtumuli evut aydar ağlan kulun öyderi. Ödünüyüm takkal edin bulun ile basılır. Ödünüyüm takkal edin bulun ile basılır. Bir evden gönül hoş olur. Güýçlerde ýerine ýetirip beren aýdymlaryňyz üçin köp sag bolun. Magtumly Pragynyň goşgulary bagşylyk sunwatyndaky orny barada gepleşigimizi dowam edäýek. Dogry belek geçdiňiz. Gahrman arkadagy gahrman serdarymyz şu ýylmyda Pekin Paýhas umman Magtumly Praga diýip at goýdylar. Biz bagşylar hem Magtumly Pragyň sözlerini bir näçe aýdymlary öwrenýäs, halipalardan miras galan aýdymlary dinleýäs. Şolardan näme Türkmenistanyň halk başçy Nurwerda Gulfun ýerine ýetiren ýoldaş bolan başga da bilmeginçe aýa dönýär ýaly aýdymlary toý bayramlarymyzda köpçülik bilen meden çärelemizde ýerine ýetirýär. Magtumly Pragynyň goşgularyny biz ýaşlara öwt ünnew terbiýeçilik ähemli goşgular hem bar. Biz olary toýdur bayramlarda da hem ýerine ýetirýär. Gahrman arkadagy gahrman serdarymyz Magtumly Pragynyň 300 ýyllygyna paýtamyz Aşgabat şäherinde Magtumly Pragynyň bir heykelini gurp berdiler. Ol bizi hasam begendirýär, hasam buýsandyrýar. Çünki akyldar şahyrymyzda gahrman arkadagy gahrman serdarymyň hormaty uly. Gepleşigimiziň şu ýerine hem Magtumly Pragynyň sözlerini halipalarymyzdan miras galan aýdymlar ýerine ýetirip berek. Akıl fede bular nadan. Akıl fede hov bular nadan. Zulmanı senay bilmeyince. Dağ başında dururdum ağan. Haberden gelmeyince. Haberden aklı olan şerab ismi yav soğudu nedir adam ismi. Yaradan yarını geçme Kur'an-ı da yar bilmeyince Kur'an-ı da yar bilmeyince. Alhav ömür anfal la yeveter Günme nefhe artar nefhe artar. Arlı yigit kine tutur arıncaya yar kalmayınca arıncaya yar kalmayınca. Derdim düştü ol halayık ile nağış ederler dillin dili.
Mağtumuluk gonmun güley Haven yeli yar Ulmağınsa Haven yeli yar Ulmağınsa Mağtumuluk gonmun güley Akıldarım gonmun güley Haven yeli yar Ulmağınsa Haven yeli yar Ulmağınsa Ayfe ve suni kutsinderek Yarağı saylanır saylanır Ay bak vermez gel dağlar düller Ay canım Ali hanzır verir Ay yiğit görse gelin kıyılar Geçer sallanır sallanır Ay yiğit görse gelin kıyılar Ay geçer sallanır sallanır Törenne gelek Allah muradın derine Ay akıda doğduk degenne İyi harlanır harlanır Ay bayram diyer gel Haklanati Ay berfen gece ve kımmati Ay gel teydin devleti Hayla öylenir öylenir Ay gel teydin devleti Hayla öylenir öylenir Vah hayla öylenir öylenir Bu içeride yerini yetirip beren aydımlarınız için köp sağ olun. Merdan söhbetleşmemiz siz bilen devam edelim. Sonuna dälemine bir ilkinji äden ädimleriniz barada, bir ilkinji bir halipalarınız barada gurrunlar aýsaňyz. Sağ olun ilk bilen şu gepleşiňizde çağıranyňyz üçin. Men Tungat ýola gelşim barada aýsam, öz maşgalamyz aýdym saat maşgalasy bolup, öz kakam, agam, atam hemmesi şu duta gyjak çalmak bilen meşgulanyp, ýaş çağalara, şägirtlere aýdym saat öwredýär. Menem öýde kän aýdym saatyň o waz ýanglanan soň
hüwetleri menne de şeýdip ilkinji bilimmi çağlar Sunuat Mektebinde şo agam annegille Anurafdan gyjak çalmakly öwrendim. Soňra gapdalyndan şol aýdym aýtmakly bolan hüwesem bardy. Şol aýdym aýtmakly hüwesi meni şo ilkinji şo halifam Azat Hanow diýen mugallimimiz halifamyz bardy. Olam Derýagul Hanowyň ogly. Şondan men aýdym aýtmakly ilkinji adımlary öwrendim. Soňra öz kakam Bayram Galla Nurazow hem bir näçe aýdymlar öwretdi. Soňra öz bilimimi artdyrmak niýeti bilen Balkan welaýet ýuridik Sunuat Mektebine okuwa girdim. O ýerde de maňa Gurbaňyz Nurglyç hem de Serdar Urat Waqf hassa bir aýdym aýtmak kämilleşmegim barada uly aladalar etken aýdymlar öwretdiler. Soňra Balkan welaýet ýuridik Sunuat Mektebine bilim alyp ýören wagtlarym Türkmenistan'ın magtumlarına kıyasla veren yengisi olmak nisip etti. Sonra Mayıqlı Wadynaky Türkmen Milli Konservatoriýasyna talip olmak bagty nisip etti. Bu ýerde de bir näçe halifalardan tälim alýar. Türkmenistan at gazanan Bagyşly Merdan Bayramowdan hem de Meýit Goçmuradowdan esasan gönümel halifam Türkmenistanyň at gazanan Bagyşly Sadur Bajiqowdan tälim almak bagty nisip etti. Bir näçe halifalardan miras galan mukamçy kompozitorlarymyzyň aýdymlaryny, magtumul atamyzyň sözlerine düzülen halk aýdymlaryny ýerine ýetirip halifalarymyzdan öwrenip halkymda hezil berip ýör. Maýyqly we Adynak Türkmen Milli Konservatoriýasyna okap beren döwrümde de Türkmenistan prezidentini aglan eden Türkmeniň Alty Nasr bäsleçiň çäklerine geçirilýän çalsany wagty bäsleçiniň ýeňisi bolup Saterpanyň ýeti bolmak bagty nisip etdi. Biz ýaşlara öz aýdymlarymyzy, halk aýdymlarymyzy ýerine ýetirmäge köpçülik çärelerini toýudur bayramlarda, uly sahnalarda ýerine ýetirmäge uly mümkinçilikler bar. Bizim şol mümkinçiliklerden peýdalanyp halkymyza gahrman arkadaly gahrman serdarymyza hyzmat ederiz. Biz ýaşlara okumany döretmäge, halifalardan miras alan aýdymlarymyzy ýerine ýetirmäge döredip beren ähli mümkinçilikler üçin gahrman arkadaly gahrman serdarymyza köp sag bolsun maýdan. Merdan sağ olun. Sunuat ýoluna gelişiňiz barada, ilkinji halifalaryňyz barada gyzykly gurrun berdiňiz. Merdan gepleşiminiň şu ýerine halifalarymyzdan öwrenen aýdymlaryňyz bilen dowam edäliň. Baş üstüne. Azan malwaya cennet gözlerim senin sana gelendir satın alayın kanım döktü karayı gözlerim aynalar vaya içinde gel motor Aygül kimin vayay keştiler bu bağa dünyanın var makbul sana sadağa mungıyla deglizmiyay ah nezerim
yaşılmaz tonulima. Ohohol var ya neydir bulur kim yardır yardır adamından çıkana ho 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 ah tollarım marey kekney ha ha. Dengiz mi nezerim senin ey senin yaşılmaz soluyuma ağlarım Aşkın köyümü terken aylarlarım. Ha!
Başıma düşmeyince ay bilmedim. Yapın vurpan ağladım yar ölmedim ey. Aşkım kızımı terkin vay zalim. Ay yapma haydar edene şimdi rahmet ey. Boynumda kaynarmasın karlı amanet. Ay tira kurtulsam şundan halamı aşkım oluyor malikin azalarım. Ha! Hay tira kurtulsam şundan halam Ahmet aşkım oluyor malikin zalimim. Ay zahanlarım Merdan sağ ol aýdyp beren aýdymlaryňyz üçin. Halypalamyzdan miras galan bagşylyk sunwatynyň türlü ýollary, türlü şahalara bölünen her ýolunyň bir özüniň ýyz boýkydan halypalary barda. Bagşylyk sunwatyndaky ýollar barada, şo ýollar halypalary barada. Biram özüňiz haýsy ýollaryň ýerine ýetirýändiňiz, şolar dogrusyna gepleşigimizi dowam edäsek. Dogry bellek geçdiňiz türkmen bagşylyk sunwatyna esasan 5 san ýola bölünýärdi. Olardan agzak geçsek, ahal ýoly, damana ýoly, salyr saryk ýoly, ärsary ýoly, hemde ýumut göklüň ýoly diýip 5 san şaha bölünýär. Her ýolunyň öz süýjüligi bar, aýdym-aýdyş usuly bar, äheňi bar. Men özüm esasan şol ahal ýolundan hemde damana ýolundan aýdym aýtmakly gowurýan, özüme ýakyn hasaplaýan ahal ýol bar aýdymyzda. Ahal ýol esasan hally bagşy, Sahyjep bar, Gurbandurdy Jeňew, Oraz Gelilyas, Mäne Garaýew ýaly bir näçe ägirt halypalar stüller bolup geçip öz halkyna, şägirtlerine ençeme ajaýyp aýdymlar miras galdyrdylar. Bizem şolaryň aýdýan aýdymlaryny dowam edip ýörüs. Hemde ana damana ýolundan aýdymlar aýdymyzda esasan damana ýoly, äne damanasy bar, hemde Gyzyllarbat damanasy bar. Äne damanasynda halypalar agzak geçemde Begmurat Hojamuratov, hemde Bayram Orazow ýaly bir näçe halypalar bar. Ene Gyzyllarbat damanasynda Gazak Garaýew, Bayram Durdy Garaýew bar. Hemde Deryagul Hanow bar. Ýerine ýetirýär Japar Hoja Nepesow. Bir näçe kän halypalar agzasan agza oturmaly. Bizem şol halypalaryň ýoluny dowam edip aýdymlary ýerine ýetirýär. Oňarsak aýdymy asyl bu nusgasyny ýitirmän, hasaplaryny, sözlerini ýalňyşman dogry ýerine ýetirmäge çalyşýar. Hemde toýdur bayramlarymyzda, köpçülikliň çärelerimizde ýerine ýetirýär. Sağ olun Merdan, gepleşigimiziň şu ýerine bir damana ýolundan, halypalardan, miras galan aýdymlardan ýerine ýetirip beräýsiňiz. Ulu höwes bilen.
Aşıklar şivetiye garıvı olur. Gel turmuş hep bilen güllere. Gülün yağısı diye şerrin tüv olur. Sen kurban olun şerrin dillere. Ay köllere bahay enna ha ayrılıp düştüğün elime kaddan yay olur. Ayrılmasam gönlüm azap zay olur. Bir günüm aydır ayım olur. Ayım uzap gitti yıllar yıllar. Ha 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 ha. Alhav kemine koymazlar yar bilen yari. Pilemden dağda der gelenim bari bahar. Yenna ha. Nusolup kalsın ilerlere. Gelin kalsın nusolup ilerlere. Sağ olun üç verdi merdan gepleşimine gelip gıdıkly beren gurrunluğunuz üçin bir aydyp beren aydymlaryňyz üçin sağ olun gepleşiminiň şu ýerine bagyş kalyňyzdan çykan ýüre bardy ulaňyzy iýleşlemede ýetiräýsek. Sağ olun gepleşiňizde çağıranyňyz üçin söhbetleşdik gaty gyzykly boldy. Pursatdan peýdalanyp suňatymyzyň hakywanlary gahrman arkadagymyza pederi ol münasip dowam edýän arkadagy gahrman serdarymyza biz ýaşlara okumaga, toýdur dawaralarda meden köpçülikligiň çärelerde çykyş etmäge beren mümkinçilikler üçin tüýsüregimden sag bolsun maýtýan gahrman arkadagymyzyň arkadagy gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak tutýan tutumly işleri elmydama rawaşyklardan rawaşyklara weslentin. Goý bayramlarymyz bayramlara, toýlarymyz toýlara ulaşsyn. Pursatdan peýdalanyp gahrman arkadagymyzy, arkadagy gahrman serdarymyzy, ähli türkmen halkyny baky bir taraplygymyzyň bayramçylygy bilen tüýsüregimden gutlaýan.
kıvırdı kara yerin üstünde, üstünde, üstünde. Ay köyme uçin alca gece genlik, genlik. Ay kara pasların aktı definde, definde, definde. Ay köyme uçin alca gece genlik, genlik. Ay haber alım yetsefinin ölümden, ölümden, ölümden. Zan, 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 zan. Tülenin nettir dökülür dilinden, dilinden. Ay ifadlarından tutsan kusurdan, kusurdan, kusurdan. Zan, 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 zan. Köyme uçun alacak gecek genliği, genliği. Genliği, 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 genliği. Ay neçe yıllar gezdim genlik yaş deyip, yaş deyip, yaş deyip. Zillat boylar alır menden paş deyip, paş deyip. Ay elime don dedip başı ters deyip, ters deyip, ters deyip. Zan, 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 zan. Köymek için alca gece genliği, genliği. Ay aşık arman çeker yâre yetince, yetyençe, yetyençe. Ay serin zanı bir bireye katınsa, katyansa değil. Ay aşık sanı te dünyadan ötünce, ütyençe, ütyençe. Zan, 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 zan. Tüymek için alca gece genliği, genliği. Ay genliği, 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 genliği. Ay aşık sanı te dünyadan ötünce, ütyençe, ütyençe. Zan, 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 zan. Köymek için alca gece genliği, genliği. Köymek için alca gece genliği, genliği, ay genliği, genliği, ay genliği. Sağ olun gepleşiňize çağıraňyz üçin pursatdan peýdalanyp gahrman arkadagymyzy, arkadagy gahrman serdarymyzy, türkmen halkymyzy baky bir taraplamyň 29 ýyllyk baýramy bilen tüýsüregimden gutlaýan, biz ýaşlar okumagy, öwrenmäge, döretmäge, aýdymlarymyzy ýerine ýetirmäge, çykyş etmäge döretip berýän ähli mümkinçilikler üçin gahrman arkadagymyza, arkadagy gahrman serdarymyza tüýsürekden sag bolsun maýdýan. Gahrman arkadagymyzyň, arkadagy gahrman serdarymyzyň janlar sag, ömürleri uzak tutýan ähli tüsümli işler elmi damary waşyklary beslensin. Sağ olun, güýçerdim ýerden. Gepleşigimize gelip beren gyzykly gurrunlygyňyz üçin, bir aýdyp beren aýdymlaryňyz üçin köp sağ olun. Sesiňiz mundan beýlekde belentlerde ýanglansyn.
Ey yar, şaştım ey gül yarimin ey bağında. Ay gel aman bağında. Azam sağında. Ay bülbüller ha ha hurlar eyvah. Ay gül kurda kunda. Ya kırkıymanın hımmetkâri. Ay hımmetkâri, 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 hımmetkâri yar tağifarında. Ay ülfem armadım yağilere. Ey yar tağında.
Bize şular ýaly täze gepleşikler döretmäge, bagşylyk sunwatyny ösdürmäge, halypa şähertlik ýoluny ösdürmäge döredip beren ähli mümkinçilikler üçin gahrman arka daly gahrman serdarymyza köp sag bolsundan aýdýas. Gahrman arka daly gahrman serdarymyzyň janlar sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutýan tutumly işleri, elmi damy rowaşlyklary beslensin. Pursatdan peýdalanyp gahrman arka daly gahrman serdarymyzy, tüýin türkmen halkymyzy baky taraplygymyzyň 29 ýyl bayram bilen tüýsürümden gutlaýan. Toýlaňyz toýlar uruşdum. Ine şeýle ýaş arzuwlar bilen halypalar ýoly bilen atly gepleşigimiziň bu ýa kysany geçirip tutarýas. Gepleşigimiziň inni kysany görüşýänçek hoş sag bolun.